Bizim mukamlamazın döremegünne, bizim halifalanmaz. Şeyle ulu mukamlar, bir öz halkı üçün, umman bizim şu milletin otumuz üçün döretip gidipdirler. Şo döretülerin sağdan içinde de hazoluk yalak, burnaşak yalak, sağda bilen bir hatarda ulu halifa hem bağışı hem sağdanna qara däl göklüň ýannymny agdasak laýyk bolar. Qara däl göklüň ýannymy diýilenne bir şahyryň bir setiri bar. Ýanglanynna qara däliň ýannymy gözü ýaşly, bagry gyrýan dutarym diýe. Sebäbi her bir zat döremek üçin ol begençli bolsa da, gynançly bolsa da oňa bir sebäp gerek. Sebäbi şo döredýän adam, halifa, şo zatlaryň gözegine getirip, şo zatlary öz sunnatyna geçirip, aýdym bolsun, sag bolsun, şey dip şo zatlar dörek gelipdir. Ene şu qara däl göklüňem şu ýanky ýannym diýen döreden saady ene şoň ýalak bir ýagdaýlaryň arasynda dören saaddan biri. Inni ýannym saadynyň döremegine sebäp bolan bir halifa qara däl göklüň döreden ýannym saady ilk döränne muňa ýannym ady bilen çalynman. Qara dälip çalynypdyr. Soň bolsa ene şu ýanky aýtmýalak şol bir zat sebäp bolýar her bir eteriň döremegine. Ýanky bir ýanky qara däl göklüň durmuşyny bir şeýle bir agyr ýagdaý bolýar. Ana şonu şu qara däl göklüň halifa şol öz ýüregindäki, öz pikirinäki hemme şol gynançly ýagdaýlary hemmesini ýanky şu ýannym diýen zada geçiripdir. Onu ýanky aýtmýalak ilki ýerine ýetirilenne o qara dälip ýerine ýetiripdir şo zadyň adyna. Soň onuň bir gynançlyrak bolan soň oňa bir hili gynançly saz hökümini bir ýas mukamy diýip onu atlandyrdylar. Onuň bir hem halipalar o döwürlerden hem ulul halipalar bolan. Şoň üçin hem onuň iň soňky adyna halipalar çalanlaryna ýannym diýip çalypdyrlar. Şu ýannymyň özüniň 3 bölükden ýanky ibarat bolup durýar ýannym sadynyň. Ýöne şu ýerde bir zat agdymaly ýannym sady, ýanky qara däl göklüň özüniň halifa bagyşy bolup, halifa sadyny bolup bolmagyny şoň bir bölügini, iň soňky bölügini şoňa aýdmaýdylypdyr. Şonu ýöne ýer döwürlerde biziň halifalanmaz. 45-nji ýyllarda Mallaga halifamyz. Onuň türlü zary, türlü halifamyz. Onuň men öz halifam, näme soňky döwürlerde çar halifa. Jebbar Hanzat. Umman şu halifalar şolonyň ýanky ýannym diýen qara däl göklüň düreden sadyny ýannym diýip ýerine ýetiripdirler. Inni şu ýerde bir zady agdamaly ýanky qara däl göklüň özüniň şu aýdym bilen ýanky ismýalak hem aýdymçy hem sadanna. Sebäbi men saga halifam bir zat diýerdi. Sadannalyk bagşyny sesin begeldi bilýär diýerdi. Umman hemme ýerine ýetjek guslatlygyny. Sebäbi diýsen şol dören zat görýärmi, şo soňky 3-nji bölügine aýdylýan bolsa,
şon qara däl göklüň özü şoňa aýdan bolmaly. Maglumatlara göre. Şoň üçinem şoň öz sadanda bolup şol aýdymy şu özüniň dürüdün sadyna aýdymam geçiripdir. Onun soňky döwürlerden halipalarymyz näme her oradan her bir ýollardan ulul halipalar bolup geçen. Nazarbagan ýolundan Çuwal bagy diýerler Magtumul Garly halipa. Ahal ýolundan aňyrdan Sar bagydan gaýdýan bolsa soň Sagaga bütün şu ahal ýolunaky hemme aýdymlary özleşdirip halipa derejesine şoňa öz goşundan ozup şonu bir halka yetirmekde de, şähirde yetirmekde de ulu işler edip şonu men halipam Sagaga jemlän adam şonu. Ine Sagaga da şonu şu soňky bölegine, 3-nji bölegine yannym diýip aýdardy. Ýöne Sagaga halipa şonu aýdanna menem köp bilen ýyldan içinde maňa da netip etdi şoň ýanna şo yannym sadyna 3-nji bölegine aýdanna şonu iki sanyk söz sanardy Sagaga. Birine seýle deliň bu jahandan näler görünür diýip sanardy. Birem murad aýdar öz muradym diýip şol hara gider diýip jepan koýar hara gider diýip şonu sanardy. Umman bagşylyk ýoluny ol Sagaga aýdýan gurrun barda men ýerdi şo pele ömrüme 4-5 sanyk sözüm sanýan ýa-da. Sebäbi diýsem biziň bu aýdymyza ony türkmen halkynyň baý bu dutar sady aýdymlary onu diňe ýönüşmä ýanyma ýanky diýişim ýalyk bir söz sanap halipalar oturmandyr. Oňa Magtumulyň sözünden, Seydiň sözünden, Kemiňiň sözünden, Moğlan Eperiň sözünden ýanky men halipam Sagaga aýtýarlar. Şo sada bir topar goşgulary işläp aýdar ekenler. Inni ýanky halipalaň yannym sadyna qara däl ökluň yannym sadyna aýdanlaryna şeyler şolar ni görýärmi? Şu aýdym-aýdylaryna men halipam Sagaga bir zat diýerdi Sagaga. Hükman şu aýdym görnüşini ulanmaly. Sada sen saçalaňa sen aýdym aýdýan. Şoň gerek ýerine almaly ýerdi. Onuň şu halipa Sagaga şu ýanky yannym aýdanna ina şeýdip şu yannymyň 3-nji böleginiň şu başynda gidýän sada alardy. Ne şeydi onu şu yerde aydınla başlardı şeydi. Inni Sagaga ne görýän ýanky sözleri sanýan bolsa halipa Magtumul aga ol aňyrdan Nazarbagan ýoluna aýdýardy ol sebäbi. Magtumul aga onuň ýöne şol Nazarbagan ýolundan desanlar hemme zatlar öýri şol bir çuwalyň aýdysy, çuwalyň
her halife şoň ýaly ulul eserleri, ulul mukamları öz mehrini, öz ahlakyny, öz ustatyny siňdiren. Ine şumat sahagan halifaň ýanyny dinleýän bolýan. Onuň ýanky Mawtmulaň dinleýän şoň dinleýiji baha berýärdi. Birden ine sahagan ýanyny diýýärler şolaň aňyna, şolaň edýän ustatlygy durýar dinleýijiň aňyna. Ine Mawtmulaga da aýdýar, hana Mawtmulaga şumat ýanyma aýdýar diýär şo dinleýiji. Sebäbi şu dinleýijiň aňyna barmak üçin şu ustatlygy, ýerine ýetijil ustatlygyny, özüniň beýik bagşylygyny hembedini şol adamlar, şol halipalar öz hünärine, şol öz aýdymyna siňdiren adamlar. Onuňna şu ýerde ýanky ýanynym arada esasy ýanynym diýilenine şu saz görnüşini adamlar şonu kabul edýär. O sebäbi şumat mukamlaryň köpüne hazır bolok. Owa. Başga da şuň ýalyk bar da aýdymlar, mukamlara tanalýan. Ýöne şo ýerde şo ilki şo mukamlar ilki döräp onuň şoňa söz sanalypdyr da. Şoň ýaly onuň şuna ýanynym diýilenine şo Garadäliň hany bir Garadäl öýkleň bir ýanymy sal bersene diýerler de. Şoň onuň görýän şu halipalar şonu aýdym edip aýdanna ýanky han Garadäl öýkleň bir sahaň bir ýanymy aýdyp bersene. Ýanymy aýtsyny. Han bir suwal wasyň bir ýanymy sana bersene diýerler. Sebäbi şol halipalaram şo planyň aýdyp öz dinleýijini arza edip şolaň adynda durur ýalyk edip şolar ýerine ýetiripdirler. Ene şonu men halipalarymyz nämellaga, pürlaga, men halipam saraga, Jebbar han diýet. Umman halipalaryň hemmesine bagylsa bolýar. Ine şolaram şol ýanynym şol hemme hasab gidip oturan bolsa, bir aýt mullaň çalsy. Ýanym salyp oturan mullaga çalýar. Ya pürlagan çalsy. Ya çaragan çalsy. Ine şeýdip şolar öz ustatlygyny, öz halipalyk derejesini özleriniň şo kärini de çalşynda da şol adamlaram şeýdip ustatlyk bilen şol esere şo sahada öz goşaklaryny goşup gelen halipalar. Onu ýene de men şu ýerde bir daglatym gelýär. Men bir tapar halipaň ýanyna şu ýanyny maýdanyna sebäbi men ol ýanymyň hasaby näme sahadaryna bolsaň hasabyny bilýän. Indi şonu şol aýdyp barýaka halipa bir del bir zat edýär. Onu sen şoňa şu öň gaýdy ýalakdyryp şoňa amtyl otursaň bolanak da. Onu şonu men sonra verdim halipa diýdim. Bir ýyl ýanynym şu kadar aýtdym onu diýdim. Bir ýyl öňkülerden bir ýerine bir tapawutly bir zat edäýdiň diýdim de. Şonu maňa bir zat diýdi. Şol ýanynym döränden soň şu ustatlar aýdymçy bolsun, sadanna bolsun. Şolaň goşandy goşulyp şol şu derejeye ýeten ýanynym diýdi şol diýdi. Sebäbi şoň ilki döreýişi bilen şu matgyny ikisini tapawutlandyryň diýdi. Gaty arasyna hasap gelnir diýdi. Ina bizim aýdymyzam, mukamlarymyzam. Sebäbi sahaga diýen adam hiç asan bir aýdymy bir diýili edip aýtmaz. Şoň bokurdogyny bir zat bolýar, ýa jukjukyny, ýa gaňşyrawyny. Umman şoň ýalyk täsirli bolýar da. Ene şeýdip bizim aýdymyzam, sağlymyzam şeýdip ötüp, şeýdip süýjän diýip maňa jogap berdi. Gelginde men ýanynym diýen sazy dol çalyp bereýin.
Sahali paşu yanlı aydanna şu sağdan şu 3. bölüğünü aydı da yanımın. Şonun aydanna şu 3. bölüğün başlayan yerini alardı. Sağdan alayık umman şol aydımı alayık yerini alardı. Artık maş yerini almadı. Şoň üçin men äder görkezin şol sağa aydyma başlanny şu yandım diyen sağdan 3. bölüğünü şey edip alardı. Aydyma başlamaka. Şu yönünü şeydip geliyor, şu perdegelerinden sonra yankı aydıma başlardı. Senin harekmen hep bile senin harekmen karınmış gönlünü yıkman ya bir ana cepa çekmem cepan yanar hangare gider hangare gider hep doğru olur erin eri atel ver kızane eri İnlerim hoş bir dar İnlerim hoş bir dar Eğdim mayıp hep murada verir muradım hep murada verir muradım gamim çekmem herin amadım herin amadım olur amadım hep yumruğunu atlayadım maslahada ayrı Yavruğunu atlayadım Yavruğunu atlayadım Maslahada ayrı
hoş giriptara, inerim hoş giriptara, imbay fıyıp ayrı. Aydym gutorany da şeydip birak şoň fazy bilen tamamlardy. Ine Alipa Sagat ýanky ýanyny maýdanyna şeýdip tamamlardy. Ýene de ýaýlymda duşýançak hoş sag bolun.